Özüme meňzeş biriniň hekaýasy. Ir zaman nel şu döwürde, Ýaşaýşy köp jebirde, Ak oba ýa gök obada, Çar ýany bag obada Ýaşaýanmyş garyp daýhan. On-on günläp aç bolsa-da, Işden-güýçden maýrylsa-da, Kezzap döwrüň adylyndan Gara saçy agarsa-da, Egrelmändir garyp daýhan. Ýöne weli iýdiripdir çagalaryna arassa nan, Geýdiripdir arassa don. Ömür boýy el sermändir, Ömür boýy boý burmandyr, Gabarsa-da gabaklary, Gögerse-de dodaklary, Görse-de ters adatlary, Çydanypdyr garyp daýhan. Ady näme? Sapargeldi. Parhy näme haýsy boldy? Käwagtlar geň-taňlary, Gözel-gözel ak tamlary Gören wagty iç kepletdi Sapargeldi. Häý, Sapby, Sapby! Ömrüňde bir gezek sorabildiňmi? Şykylladyp jaýlarynyň depesine Häzä min fazly Rabbi diýip ýazdyrýanlar nirden tapdy? Ine bir gün Sapargeldi ýan ýoldaşy Senem bilen ýeke gyzy Jeren bilen seýl etmäge ýola çykdy. Uly dünýäň lomaý-lomaý bu gutarmaz mal-mülkünden jübüsindäki takyrdaýan bäşýüzlükdi. Bir jam çorba, bir nuşaba ýeter diýip ýola düşdi. Şäher diýýäniň gözel mekan. Gözel zat kän Sapargeldi. Hil-hil ynsan, hil-hil pikir, hil-hil mekir. Däde, däde, şu maşynyň ady näme? Äý, balam, garyplaryň diňe ony gözlemäge haky bardyr, garyplaryň ahy köpdür, gözleriniň oky bardyr. Eşitmän ýaly atasynyň bu sözüni şapba tutdy atasynyň çep diýen. Däde, däde, näme köşek? Hone däde ajap gurjak, hone däde gülýän gurjak, däde jan, şony maňa alyp berjek? Diri ýamak jalbar bilen, ýan ýoldaşy Dilber bilen, ahmyr doly gözler bilen magazyna girsemmikän, bir sakyndy, digirgendi, Sapargeldi. Salowmalik, näme gerek? Hany ýigit şol gurjagy nämä berjek? Haýsy gurjak? Bir seretdi Sapargeldiň boý-başyna, Aýsenemiň göz-gaşyna, sada egilen egin-eşigine, görse onuň köýneginiň çäki ýokdy, dyrnagynyň läki ýokdy, dodagynyň matygy ýokdy, gerdeniniň kifi ýokdy, gözüniň sürmesi ýokdy, otkulanynyň ysy ýokdy. Oňat synlap Magazinçi, Seň diýýäniň şo gurjakmy? Agam, oňa seň puluň ýetjekmi? Başyny aşak salyp Sapby, maňlaýyndan der akdyryp, eplenip tükändan çykdy. Däde, däde, hany gurjak? Bir ýuwdundy Sapargeldi. Nähili pulum ýok diýip aýdyp boljak. Ýör balam. Ýör köşek. Ýör entek. Biz şony görebilmedik, ahmyryna ýarabilmedik, aňşyrmadyk, gynanmadyk, ýuwdunmadyk, innemedik, agamydyk, bennemidik. Biz nämedik? Biz nämedik? Gulak goýuň gardaşlar, oýlanyň bu sözlere. Türkmen dili galyp dur, ýaş dolsun bu gözlere. Täze-täze sözleri aýry dilden goşdular, Türkmen dilin kiçeldip, öz dilinden geçdiler. Şahyr diýip goşduk biz goşgulary ýürekden, Emma onuň güýji ýok birje döwüm çörekden. Öwretmeli ýaşlara ene-ata öýünde ýöretmeklik bu dili şahyrlaryň boýnunda. Aty galdy çapgyda, sazy galdy toýlarda, galmasyn türkmen dili çölde galan öýlerde. Bir-ikini bilmese, ýekto diýip tanaýar. Öz dilinden el çekip, aýry dile ýanaýar. Enesine mamany diýer papaň çagasy, Ejekesi emmedir, emu boldy agasy. Daýzasy-da galmady, öz paýynyň yzyndan daýzasy hala boldy, artdyrypdyr pozundan. Sallançaga tap diýip, suw ýerine ab içýär, bir gapy ýapyk bolsa, baz ederin diýip açýar. Miweler gaçdy dilden, Bagy-bustan diliňden, Ermit boldy gülaby, Diliň gitdi eliňden. Mah Aýdan owadan, Aftap Günden ýagtyrak, Sendeli girse dile, Oturgyçdan bagtlyrak. Türkmen gyz gelin bolsa, Erus boldy diýdiler, Horoz dilden gaçanda, Hurus boldy diýdiler. Aýasyna kef diýip, goşaryna moç diýer, Ökjesi-de paşnadyr, ýok ýerine noç diýer. Türkmen gyzlar, ýigitler parsça gürläp guwanýar, Pars dilini ulaldyp, öz dilinden utanýar. Parsyň dili milli dil, sözlemegi süýjüdir, Ene dilin unutmak türkmen dile ijidir. Serhetden aşyp gitseň, orsça girer diliňe, Türkmen sähraň içinde parsça girer diliňe. Parslar bize dogandyr, agzalalyk bolmasyn. Türkmen dili namysdyr, namysymyz ölmesin. Türkmen sünnet däbini hormat bilen saklaýlyň, ylaýta-da dilini. Hor etmäni saklaýyn. Türkmen ogly utanmaz ene diliň sözüne ene dilin bilmeýän gara çeksin ýüzüne. Meň obamda ýaş ýigitler ululara salam berýär. Uly-kiçi bar adam biri-birine hormat goýýar. Meň obamda gelin-gyzlar mot geýse-de, ile ysnat getirenok. Ak geýse-de, gök geýse-de, çäk goýsa-da. Ene dilin, ata ýolun ýitirenok. Meň obamda baýly barlar her agşamda goňşusyndan habar alýar. Aç ýataýsa biri bir gün baýlarymyz baý çörek berýär. Meň obamda hiç kim bilmez ýalançylyk näme bolýar. Tekepbirlik, içgaralyk, talaňçylyk näme bolýar. Meň obamda hiç bir ene çagasynyň jepasyndan aglan däldir. Adamlary öljeklerini bilseler-de aglan däldir. Meň obamda tapyp bolmaz, ýekeje-de garyp ýokdur. Meň obamda tapyp bolmaz, ýekeje-de garyp ýokdur, Galyplarynda galyplyk ýokdur, barsynyň kalby akdyr. Meň obamda tapyp bolmaz, ýekeje göz girýan ýokdur, Çörek tapman, goňşusyna çörek diýip barýan ýokdur. Meň obamda nebis üçin dawa gurýan tapylanok. Mähir öýüň gapysy açyk, mydam açyk, ýapylanok. Meň obamda ogry bolmaz, şonuň üçin sallat ýokdur. Halkyň saýlan modalary ak modadyr, bet zat ýokdur. Meň ilimiň patyşasy Adyl handyr, Ýüki doly edalatdyr gapy-gapy aýlanýandyr. Meniň obam mydam bahar şadyýandyr. Bilbilleri ýyl boýunda ýadaman saýraýandyr. Ýöne weli ömür boýy çekip ýörün çoh armany. Ýitirenim şol obany, taparmykam şol obany, tapmarmykam şol obany. Agşam geldiň düýşümde, Didaryňa zar diýip, Diýdiň gazapdan doly, Senden ýaňa ýüregim. Soňky eden işiňi, Halamadym neýläpsiň diýip Ýüzüň salladyň gözleňe ýaş tegeläp. Dözmedim jebre seni, Pyşman bolup eredim, Çünki geçmiş bir zaman, Diňe sendiň geregim. Soň elleriňden tutup, soň elleriňden tutup, Diýdim, sen beýle bolma, isleseň men duraýyn, Gaşyňda sen çal meni, birden erän buz deýin Gül ýüzüňi güldürip, göýä jennet mysaly, Bagyň gapysyn açdyň, näziň bilen meýmiräp, Diýdiň goýna sal meni, duzakda köýmesin diýip, Diýdiň gutar, al meni. Bagyňdaky gülleri ysgadym, öpdüm, onsoň gözlerimni jadylap köp küýselen alma-nar çemenleriň üstünde ýaplanyp hezil etdim, bal içirdiň gülüňden ganmadym diýdim ýene, diýdim ganma tizden-tiz dewamy bolsun hezar, mydam duşmak çetin, agyr ýene intizar. Birden, birden oýandym görsem, Gün dogupdyr nurana, Seni Güne meňzetýän, Güni saňa meňzetýän, Çünki seni görmek kyn, Günem günde dogup dur, Saglyk bolsa her zaman, Gün doganda ezizim. Ýadyma sen düşersiň, Ony saňa meňzetýän, Iň owadan näme bar? Şony.